Tedeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Tedeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Hemejäňize salam, men Altyn. 100 000 agzalyk Media Tama kanalyna hoş geldiniz. Dostlar, ine görüşüňiz ýaly biz 100 000 geçdik. İň başyndan bugüne çenli bizi gollap, biziň ýanymyzda bolluňyz köp sag bolun. 100 000 agza bolmak üçin biz 5 ýyl ýzyny üzmän diňe zähmet etdik. Elbetde siziň gollaryňyz bilen. 100 000 şanyna nesip bolsa ýakynda Media Tama bir kiçiräk parça gurnamaly hökman. Gaýyp, Jeytunur we Akepleri studiýasy eşdiňizem. Bu gepleşigi bomba täzelik bilen başladyk. Nesip bolsa bomba täzelik bilen dowam edelim. Iň ýakyn wagtda Kümüşlogамyzam geler. Klip täzeliklerine başlaýar. Kuwat Dönmez fit Aydaýyzyň Topda. Klip täzeliklerimizin ýene biri Ural Yusupov'dan Öz ýarymyň toýuny. Bu klipde Germaniýadaky sonuncu oýnady we klibi gaýyp fişedi. Görüň hani näil bolupdyr. Ağlap doymadın öz yarımın toyunna, başın eğme saçları yarlarap dur boynunna, öz durmuşun acısına düşman etmen ya. Owadanca aylara öz repertuaryna prikolja klip ödürläpdir. Şo gerek. Aylar şka zowuşka bolupdyr. So gerek, mana so gerek, başgaları mana dedik. So gerek, mana so gerek, berde menim var zestet. So gerek, mana so gerek, başgaları mana. Endiki klip täzeligi Farhat Öräýewden Oýun edemok. Farhatyň bu klibi öňki kliplerinden üýtgeç bolupdyr. Menem Oýun edemok. Oynadamok, şanım oynadamok, beni sana ödeme men oynadamok. Oynadamok, şanım oynadamok, bolini seme uçinok. Ýadyňyzda bolsa geçen bölümde Berdi B bilen Espiterden täze aýdym bar diýipdim. Ine şol aýdyma klip ödürläpdirler ýylgyr. Gördüm güven berdim, sen gülsün gelme ýadirdim. Ýylgyr, sen ýylgyr. Bile geçtik ençe ýoly, gelýänçe soňa biz bile bolaly. Mekan Ataýew'dan täzece klip maşallah. Yarışıp dur eline, maşallah maşallah, öyle şeyle vuracağına. Eyvallah eyvallah, görürsün gelip ölüp var ya. Yeni bir täze klip Gülälik Gulmuradowadan Maşgalam. Eldar Ahmedowyň dinleýijileri üçin bet täzelik ýarym saatdan köp aýdymlar toplumynyň ýazgysy. Dostlar, gelin indi Guganyň geçenki soragyny kim ilkinji bolup bildi we täze soragy näme gelin dinläliň. Espresso, короче, çötki eken. Hemmeňize assalamu alaykum Media Tama. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny A Rozivna diýen agzamyz ilkinji bolup dogry jogap ýazma başardy. Bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersin. Inni ýene bir konkretny gyzykly sorak bar dostlar. Sorak şeýle: Dubayda bayma baýaly haýdal diýen sözlerden soň hay setirgi diye kim şu setiri dolduğunu ve dürüst ýagdaýda birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, şoňa 100 manat. Kimin aydymy we haýsy aýdym eýem kimmäňiz bilensiňiz, onu näme kimmäňize üstünlük. Empo şarjyna başlaýar Hemra Recep bilen seslener aýdymy jany sesi. Gülperime kol berip söýýän sözüm aýdymdy. Hoca açık onamy ýar goýunyň atladymdy. Gelip
Jeytinurun goworyan aydymçylarynyň biri Maral Durdiýewa bilen ýaşlaryň goworyan rapçisi Ayda Ýözdüň. Ýyllar. Yani içim dökmüşüm bu vakta tanıyanıp şeylerek bu geçmişim. Ayda Ýözdüň. Yıllar yıllar aydap berin sağalığımı Gör közdüňiz görmedi. Hip hop dünýäsinden täzelik Avdiday Fit Vagrant Safari. Safari alle vibe, dünyanın online, dışlavı rein. Düşer yola ay, ekler yerkin pay, sipara koy aydon. Safari alle vibe, dünyanın online, dışlavı rein. Empo şarjygyna ýene bir täzelik DJ Bega'dan Söýgüň sesi. Inni gelýär iň gowy şarjyklarymyzyň biri könleri ýatlar şarjygyna Kürt gyzy Gülşürün biledik. Ya boyunna duran oğlan yar oğlan yar oğlan can oğlan yar oğlan Biledimi alın oğlan Hey kaşın gözün kakın oğlan Ha alın sen biledimi Gilledim biledimi Ýene bir könleri ýatlaly DJ Bega Kim Günäli. Inni gelýär tesirleri Qymyr şarjymyzda ilkinji tesir adyp bayrak gazanan dostumuz Bayram Han. Nesip bolsa inniki bölümi çenli 100 000'a ýetin medjatama. Sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Keramyda. Psychedelic çagyraň DJ Bega'ny hem nesip bolsa sizem hem olara ýazyň medjatama mihman bolun diýip. Ýene bir tesirimiz Mähri Akmamedow. Eldar Ahmedow bilen Jeytinur gepleşik etsin diýenler like bassyn. Nesip bolsa sizem Eldar Ahmedowyň özüne ýazyň medjatama mihman bolup gelsin. Ýene bir tesirimiz Ogul Bagat. Köne şarjykda innikide amaş balla aýdymyny goýsaňyz biz hem hoşal bolup dinlerdik. Ol köne bagşylara mitmez ýaly goýup durun hem eşitdirýäniňiz üçin sapasa köp. Nesip bolsa inniki bölümde goýup geçeriz. Inni gelýär soňky tesirimize Üýtgeşik ady bilen 6-njy salam gülüm işinde üstünlük men Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherinden höwes bilen seretjäs 6-njy berekella saňa köp sag bolun gollaryňyz üçin minnetdar. Dostlar şeýlelik bilen 100 000 agza täzeligimiz bilen bu bölümi tamamlaýas. Iň esasat özüňize gowja serediň. Inniki bölümi görüşýänçä hoş sag bolun. Dostlar, qowaýtdym ýa bir şeýle ýa-da uýalaýtdym ötjene. Münüň. Näme diýmeli? 100 000 diýmeli. 100 000. Bizem tans eder. Beter eder. Dur. Ben. Ne? Durayın. Dur. Ya okudum abla. Akıttı da baksan. Baha verin gayip işine. Hal irden ben şulaydım dünya öydəklər. Qovurdular. Ne diyeceğim bilmem Türkçe. Ay. Nesip varsa sen adam. Yeni bir tesirimiz Eldar diyecek olottunum ya.
Sapasa deydi oğlum. Bardadım gitti de. Altıncı. Böyle. Baka.